Özüň üçin kul bolup men ötörmün. Ata jurtum, azıralsız abalyň, bilim baryn, barnan bar habarym. Düzdün çykkan uluň boldu jatsaga, keybiçi bulut açyk asmanyň. Meken çilmin, meken üçün güýömün, ata jurtum jandan artyk süýömün. Men jetildim, kezegemi meniki, özüň üçün kul bolup men ötörmün. Jaşoo güreş, men güreşçü jaşooda, jeň türünüp men düşkönmün bul jolga. Enem meni namys üçün töregen, ak emgegim, akyl güçüm kolumda. Авторы Самат Отунчиев.